şun bir keramatly, kudratly könürgünçde olayda bağladım aýbölüm durmuş toýu boldy. Käbir sebäplere görä gelip bilmedik aýbölekçän ýöne halkymyzda diýilýär, toýu garramak ýok diýilýär. Şoň üçin bu günne ýollar aşyp, dağlar aşyp ýürüýän toýuň gutlamana geldik. Allah jan bagtyň bolsun. Şu ocağımı dama ýylgyryp begenip gelmeň ardy etýän hemem toy gutlagy hükmünde şu goşgym aperesin gelýär sana häzir. Sen neýgirler wepaly bol ýaryna, meň diýen sen ömrüň bahar ýadyna, bugun gadam urdyň durmuş ýoluna, bagtyň bolsun ak bağladım aýbölek, ýaşa baran ýeriň sonasy bolup, gelirleriň iňmar seresi bolup, aranmak döwletiň eýesi bolup, Süleymanly taxtyň bolsun aýbölek, kanat bolsun senne göge galmaga, şatlyk bolsun çyn ýürekden gülmäge, kämahal bizdenem habar almaga, wagtyň bolsun ak bağladım aýbölek, aýan ahir ýürekleriň birdigi, ejizletmez göwülleriň begdigi, owal başdan ýalkap Allahyň berdigi, bagtyň bolsun aýbölek, Süleymanly taxtyň bolsun aýbölek, bagtyň bolsun ak bağladım aýbölek canım.